Gaty gymmat tagamly, gaty amatly T Chicken. Şu wagt gaty iş ýör otyr. Köp restoranlar, kafeler, hojalyklar ine her kim alyp alyp otyr. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Ine täze ýyl üýtgeşik ýene bir sowgat. Şu wagt şu maşyn özüm sürüp ýörün diýip ynanjakmy? Näme üçin? Şuň bahasyny şuňa getirmek üçin gruçigem, şofýoram aýyrdyk dost. Ynanaý. Şu wagt arenda ýerem bar-a. Ine, arenda ýerem şu getirdim, aýyrýan, getirdim, aýyrýan. Indi men ikimden diýen ki, menden dostawkadan özüm edýän kafe. Al dost. Şuna. Ýok, ekle, ekle, men sallama ýeýän maşyny. Dost. Şu aşa halal etdik-la. Şuň hem önümiň özi halal, hemem Bahasy berýän puluň halal eken. 50 manat. E kafe ýöredýäň-ä dost, men saňa aýdaýyn şo ýüklende goý diýýän. Powaryň köp aýlyk alýar. Iň köp aýlanýan şo powar-da. Men onça gideji alamok powaryň aýlanyşy ýaly. Men bir aýdaýyn, amatlyja powar tut, hä? Diýmän şu täç çekýän towuklaryny bişirt. Seň restoran Nowikow işýändir öýdürme. Ynan maňa, dostawşigiňi içmeye oturtmana, ýerini tapmaýan myhmana. Ýagşy. Dost, men sen bilen näçe ýyl işleýän? 5 ýyl. 5 ýyl. Ýene de planym boýunça 2 ýyl, 2 ýyl, 20 ýyl, 50 ýyl işleşmek bada, ölünçä. Ha? Hawa. Sen şundan alýan. Men seni şu güne çenli erbet zat saňa maslahat beren däldirin. Boldy 100 korobka aljak. 100 korobka aljak. 100 korobka aljak doýma. 10 korobka podarka menden. 100 korobka 10 korobka podarka, podarka my? Saňa. Ýöne 50 manada optom alsaň 47 meren. Il aljak bolsa, 10 korobkany üstüne aljak bolsa 100 korobkany alyp, onda da azat atlaryna dakşdyrmaly her kime. Adamlar, şeýtde çikkeniň gaty üýtgeşik towuk döşleri bar bärde. Hawa. Aýdasym gelýän zat 50 manatdan i optom alsaň 47-den berýärler. Şu telekeçi oglanlarymyza şu taýdan köp-köp sag bolsun aýdýan. Ine, Tüweleme, bizi her gün öz gowy täzelikler bilen geň galdyrýarlar. Te chicken. Rabotaýym. Towuk döşleriň naýbaşydyr.